Türkmenistan atkadan medeniyet işgal töreni var. Bizim aydımsaz ulgamızda öz ömrüni aydımsaza bağışlayan bağışı sadandalar bugün kunde diýsen vilayetlerimizde kan sebebi bizim sunnat ussatlarımız ahal vilayetlerinde de Täşmeme Suhan uluyaly, Mallaga ýaly, Sarıbağış ýaly olaryň nebereleri bugün kunde alyp göteren bolsa Balkan vilayetlerimizde Nurberdi ýaly, Asyr Mähmet Dawud ýaly ussatlarymız ýatlan otyr. Daşoz vilayetlerimizde özüňiz bilýäňiz şu Gara däli göklüňden sapar süýretki diýe, öre şyh diýe, nazar waga diýe, soňky Magtumul Gar diýäli, Ballim etkel diýäli, İliman anlaýal ussatlarymız, tüýl 30 ýyl ussatlarymız ýatlan näme bugün kunde Wap vilayetlerimizde de görýän şol Mustaqaymet ýaly ömrüni bagşlayan bagşlamyz bar vilayetimizde Saryk Salar ýolunyň ussatlary diýsen kan. Ine bularam özüňiz bilýän türkmençilikde şol kör gojoldan Jeppar Sarykdan uly Giçigarlydan nobat bagştan ödene nobat diýe Agamrat ýagmyr ýaly manarny gylçaly ussatlarymız bugün kunde desançylyk ulgamynda Gurt Ýakubam şeýle ussatlaryň biri. Sebebi bizim şol mari sebitlerimizde tag-tawazar etraplarymızda has bir ýer döwürlerde görýän şu Gurban geldi bagşaýal desançylarymız, Rozu bagşaýal desançylarymız türkmen aydym sadanyň şu desançylyk ulgamly hasam bir halipalaryndan şägirde geçirip alyp gelipdirler. Şeýle desançylarymyzyň biri ýol öten etrapymyzda Türkmenistan at gazanan bagşy Gurt Ýakup ýatlap geçmezlik mümkin däl. Sebebi Gurt Ýakup özüniň ilkinji halipalary şol Ýakup naýçy özüniň kakasy bolupdyr. Ol ören, ilmli, bilimli bolan adam sebebi ýer döwürlerde aydym dinlemek, sad dinlemek şoň bilen birlikde türkmeniň şol ýerki döwürde ag öýleriniň içinde aýal gyzlar hemmesi ýygnanar ekende bir lafızly kitaby oka bilen şol döwrüň peltel çyratynyň ışgyna desallary, rowayatlary okar ekeni. Ýakup naýçam özüniň ýer döwürde ýazylan şol desan kitaplarymyzy öz töweriniň halkyna, ýaşylaryna, ýaş geçilerine okap onuň many mazmuny bilen okap berip onuň bir adamlara täsirini, ol ýerdäki geçilen rowayatlar, türkmen ata-babalaryň durmuş hakyndaky desallar rowayatlary okap berip halkyna, öz töwerine ören hedil beren adam. Şoň bilen birlikde Gurt Ýakupyň kakasy şol Ýakup aga tüýdük çalmakda naýçy diýen ady alypdyr. Naýçy bolanda ol şol kümüşden garga tüýdük ýasalyp, garga tüýdügem özüňiz bilen ýer döwürlerde türkmen ata-babalarymyz gelin getirilende kejebäniň iki gapdanynda iki sany garga tüýdügi ýörüýte goşsaz edilip şol kejebäniň üstünde gelin alynýan ýere, gelin alynýan ýerden toý edilen ýere garga tüýdük çalyp getiripdirler. Ýer döwürlerde şol ýanky gamışdan ýasalan 7 bogun edilip garga tüýdügimiz ýasalýar. Ol 5 sanyk perdesi öňünde bolýar-da, bir perdesi hem şeýdan perde diýile, ol arka ýüzünde bolýar. Şol 7 bogully gamışdan ýasalan tüýdügi Ýakup aga öz döwründe çalyp oňa da peşeňden, kümüşden, ýörüýte demirden agda üflenen ýerine ýasalyp şol tüýdükleri owazy owadan almakda Ýakup naýçy adyny alýar. Olam öz döwürlerinde özüňiz bilýän şol Ýaz Muhammed Köse ýaly, Sultan naýçy ýaly, şol Bakmaşak ýaly ussatlary, şol halipalaryň ýoluny dowam edip gelmekligi eýem şu çağalygyna Ýakup aganyň kitabyny ören, köp dinlen öz ogly Gurt Ýakup diýilende ol şol özi kiçijik çağa da bolsa kakasynyň her bir desan rowayatlaryny giýje adamlara okap beren, üns berip ýatman, gözüni gyrpman şu dinler ekeni. Şonda Ýakup aga olum sen çynyň etseň sen gelecekde uly desançy bagşy bolarsyň. Sen şu tüýdük keňlerini, şu sadyň inçe sırlaryny ata-babalarymyz nähil aýdan bolsa menem öz bildigimden sana öwreden diýip ine şeý diýip çağalygyna gurdy aýdym sada bolun onuň şol çağalygyna giýje gündüz desany rowayat dinlemekligi muny eýam şol Ýakup aga ýoşadan öz ogly gurdy aýdym sada ümürkdirip onu ýola salýar. Ine şeý diýen ýoşadan tüýdüň ýanynda lafızly desan rowayatlar okumak, desançylyk diýilende ýene bir da tirme aýdymlar olar
Onun öz bir ýolu bar, desançylyk ulgamynda onun bir öz ýolu bar. Sebäbi desançylyk ýolunda esasanam ýanky ýatkeşlik gerek. Desany, rowayaty onu ýat beklemeli. Şol giden wakany ýatdan bilmeli, hemde şonuň her bir aýdylýan sözüň arasynda gelýän goşgy setirlerini aýdyma geçirip onu saz bile bile aýtmak üçin ören uly ýatkeşlik gerek. Hemen bolsa şol dil waýlyň ören oňat bolmaly, şonu dinläp oturan adamlary mail etmek üçin ýanky goşgulary owadan lafzy aýdym edip aýtmak, hemen bolsa onu desan rowayaty gurrun berende äkli adamlary özüňe bolan mail döretmek üçin olary aýdym bile sady ören bir ýanky teatryň görnüşi ýaly hereket üçüsi jemlenip andan soň desan aýtmaly bolýar. Desançylyk ulgamynda da näme? Türkmen halkymyzda desan esasan Taşoğlu vilayetlerinde görülen şa desanyň aýdylýan bolsa bizim marsewitlerimizde Zeynel Arap, Yusuf Züleyha, Şasenem Garip, şol desanlaryň äklesini Türkmen elipbisinden Gurt Yakup öz kakaty Yakup Naýçydan öwrenýär. Soňam bolsa pendi topraklarında, Tahtavada topraklarında ýaşan esasy bizim desançymyz Roza Bagşynyň ýol öten sebitlerine gelmegi bilen ol has bir gugrumy giň köpü gören desançy Bagşy bolanyň Roza Bagşy bir toý märekesinde duşýar. Ondan soň sen diýen men kakam Yakup Naýçydan ol desanlaryny öwrenýänem boly munyň ýene ýetmez inçe sırlaryny siz bir köpü gören märeke siz maňa da halipalyk edin diýip Roza Bagşynyň özüne halipa tutunýar. Ine şeýdibem Gurt Yakupyň aýdymaýç desanlary has örsü giňep onun gitdigiçe şol aýdymlary kämilleşdirip onu adamlaryň agyna ýüregine owadan bolup ýeter ýaly ýanky hereket usatlygy, söz usatlygy, saz usatlygy hem ýatkeşlik bilen äklesi bile erş argaç bolup geçip ine oturun toy märekesine desan diýilen zat bir uly teatr sahnasynda tomaşa eden ýalyk bolup görür ýaly derejede aýdyp berip adamlary özüne mail ederekeni. Türkmenistanyň atgazanan bagşysy Nurseket Halsekedow. Nurseket bagşy 1884-nji ýylda Mary vilayatynyň Mary etrawyna dünýäge ýenýär. Ol ýaşykdan tüýdükçüler Anygulu Sary, Ýaz Muhammed Köse, Seket Torlu dagy bilen ýakyndan tanışyp tüýdügiň ýanyna ýanyma aýdymlary aýdyp başlaýar. 20-nji ýyllaryň aýaklaryna Nurseket Halsekedow Aşgabatda gelip Türkmenistanyň radiosunda we Türkmen Döwlet Filarmoniýasynda jemlenen bagşy sadanlaryň hataryna işe başlaýar. Bu ýerde ol Türkmen sungatynyň pähliwanlary Täşmämet Suhanyliýew, Mally Täşmuradow, Fary Bagşy we onuň sadanyna ogullary Pürli, Oraz, Nuri Sarifler bilen ýakyn aragatnaşykda bolýar. Nurseket Bagşy Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna Oraz salar. Türkmenistanyň atgazanan artisti Recep Gylyjow, Oraz Sofiýew, Keçi Gellimradow dagy bilen bilişleýär. Bu ýagdaý onuň diňe bir tüýdügiň ýanyna dälle, dutar gyjagyň ýanyna hem aýdym aýdyp başlamagyna sebäp bolýar. Şeýlelikde milli bagşyçylyk däplerine döredüjülükli çemeleşen Nurseket Bagşynyň usatlygy kämilleşip ady ilgede urýar. Tiz wagtdan ol döwrüniň atly bagşylarynyň hataryna oşurýar. Bagşynyň usatlyk bilen aýdan aýdymlary 1935-nji ýylda Moskwa şäherine Gran Plastinka üçin ýörüýte ýazga alynýar. Şonda onuň Bady Saba, Kiçi, Saltyk, Piýala, Garmyzy atly aýdymlary ýazylýar. Şeýle hem Bagşynyň bir näçe aýdymlary Türkmenistan radiosy we Gran Plastinka üçin ýazylypdyr. Onuň öz halkyna we geljek nesillerine miras goýan şirin mukamy weslenen bir näçe aýdymlary Türkmen radiosynyň altyn hazinasyna saklanýar. Milli aýdym saz sunugatyny bitiren hyzmaty üçin Nurseket Halsekedow Türkmenistanyň atgazanan bagşysy diýen hormatly at takylýar. Türkmenistanyň halk bagşysy Hydyr Bagşy. Göwnleri lezzet paýlan, hoş owazy bilen halkyň gazgyn söýgüsini gazanyp, milli aýdym saz sungatymyzy üç müzik ýyz goýan halipalaryň biri hem Hydyr Bagşydyr.
Hıdır Hojamuliyev Mary vilayatynyň Wekilbadar etrawyna dünýäge ine. Owada hormatlanýan Hojamulu aganyň öýü Aýdym sadyň ýygyderli ýanglanýan yer bolupdyr. Uly Garly İlamanow, kiçi Garly Soltanow, Nowat Bagşy, Oraz Salar, Ýaz Muhammed Köse, Gurban Nurdy Mahy, Durdy Murat, Öwezurdy Welmämet ýaly ustat bagşylar bilen ýakyn aragatnaşykda bolan Hydyr Hojamuliyew eýem ýaşlyk döwründen özüni bagşyçylyk sunugaty bilen mäkem baglanşdyrypdyr. Ol diňe murgap boýunna däl, eýsem ahal, daşoguz, balkan, libat sebitlerine de öz boşly ýerine ýetirjilik ustatlygy bilen zehinli bagşy hükümini özüni tanady urýar. Muqaddes senedine bagşyçylyk sunugatyny ihlasını siňdirip ustatlyk derejesine ýetdi. Bu meşhur bagşydan Meylis Halan, Aýlansam, Gandu Şekerli atly bary ogy 3 tany Aýdymyň ýazgysy miras galypdyr. Emma az hem bolsa juda uz, ýokary ustatlykda ýerine ýetirilen şol ýazgylar onuň çyn bagşy, çyn ustat bolanlygyny şaýatlyk edýär. 1992-nji ýylda Hydyr Bagşynyň sunugatyna sarpa goýulyp, Aýdym saz älemine bitiren aýratyn hyzmatlary üçin oňa Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly at takyldy. Türkmenistanyň atgydanan bagşysy Gurt Ýakubow. Türkmen milli bagşyçylyk sunugatynyň ägirtleriniň biri hem bagşy Gurt. Ol 1929-njy ýylyň 20-nji fevralyna Mary vilayatynyň ýolutyn etrawynyň ýokary suwukty owasyny dünýäge ine. Gurt Ýakubowyň maşgalasyny 7 arkadan bäri dutaryň sesi mydama ýanglanar durar eken. Kakasy Ýakub ağa gargy tüýdükde saat çalyp ýyl arasyna Ýakub Naýçy diýen lakamy bolupdyr. Onuň doganlary Sary, Gara we Horda da hem dutar çalýan eken. Ýakub Naýçynyň öýünni uzak gijeläp saat çalmak däbi dowam edipdir. Bu ýagdaý ýaşazyk gurdy saat älemine emrendiripdir. Gurt Ýakubowyň agasy Agajyma hem saat çalyp aýdym eken. Gurt onuň dutaryny saat çalmagy öwrenipdir. Gurt Ýakub entek mektepde okuýarka magtumulynyň goşularyny öwrenip, olary dutarda aýdym edip aýdýar eken. Ol gadim rowayatlary, desanlary, gurrunglary ýekeje gedek eşdenden ýat tutmagy başarypdyr. Gurt Ýakub ýazgyly bagşyny, rozy bagşyny, öwezdirdi welmämedi, usso taýyry, molla bayramy öz halipat gadaplapdyr. Bu halipalaryň ustatlyk mektebine geçip ol barha kämilleşip ilhalar bagşy bolup ýetişýär. Bagşy saat çalmagyň hem ustady bolupdyr. Ol şawram kaqulary ulanyp sady ilhalar ehengde çalmagy başarypdyr. Bagşy çalýan sazdan ilki bagşynyň özü lezzet almasa, ol dinleýijileri daşyna ýygnap bilmez diýereken. Ol arap tilli söwdügüm, şadada hanym melli, armanym gally, amman ýaly aýdym sazlary durly röwüşde çalyp halkyň gazgyn söýgüsini gazanypdyr. Ediliş bu dünyanın Goldan aldırdım gül pame turqaysana qaysa bolar Dosyarmin gamhormin Ondan gönülde dizene Ondan gönülde dizene Mannanida qaysa bolar Bagşy aýdym aýdylyş usulynyň termeçilik ýolunyň hem ustady bolupdyr. Onuň terme aýdymlary desanlardan we nusxawy şahyrlarymyň şygyrlaryndan ibaratdyr. Bagşy durly mazmunly kyssalary, hekaýatlar we rowayatlary hem ustatlyk bilen ýerine ýetiripdir. Gurt Ýakubowyň çalan şirin sazlary, ýüreklerde orun alan aýdymlary, ustatlyk bilen ýerine ýetiren kyssalary hemde rowayatlary bilen halk söýgüsine münasip boldy. Türkmenistanyň halk bagşysy Gaýgysyz Şaryýew. Bagşy Gaýgysyz Şaryýew Türkmen milli aýdym saz sunugatymyzyň ösüşine münasip goşan halipalaryň biridir. Onuň kakasy Şaryjygy döwrüniň atly bagşylarynyň biri bolupdyr.
1934-nji ýylyň güýdünde Mary vilayatynyň Wekilbadar etrawynyň Goňur owasyny çary bagşynyň maşgalatyny geljekde halk söýgüsine münasip boljak ýene-de bir bagşy dünýäýine. Onu şagylykdan başlap aýdymsaz sunuwatyna söýgü döreýär. Gaýgysyda tejribeli sadanlar Sehet Murat Welmuradov bilen Muhammed Melayev halipalyk edýär. Tiz wagtdan ýaş bagşynyň özboşluk hörpü ýerine ýetirjilik aýratynlygy dinleýijiler köpçüligine äşgär bolýar. Bagşynyň sunuwaty bolan höwesi, söýgüsi, ihlasy, özboşluk owazly sesi onu ussatlyga atarýar. Bagşy 1947-nji ýylda Mary vilayat filharmoniýasyny işläp başlaýar. Ussat bagşy hökümini ol bir näçe şägirtler hem ýetişdirýär. Ol Döwlet Ballykow, Çary Ýakubow, Jumadurdy Durduýew, Döwlet Hudaýberenov we inesi Jumaýelli Çaryýew ýaly zekinleri halipalyk edýär. Gaýgysy Çaryýew madama döredijikli gözlegde bolan bagşy. Ol halipalaryň käbir aýdymlaryny täze öwüşkün many mazmun bilen baýlaşdyryp aýtmagy başarypdyr. Bagşynyň ussatlyk bilen ýerine ýetiren bolarmy, yaraşmaz, yarandar, dilberim we beýleki aýdymlary türkmen telewiziýasynyň we radiosynyň altyn hazinasyna saklanýar. Şeylap gelliler dana, sellördüler çekebilmez bir derdi. Ey hey hey ey. Şirin lawzly sesi, özboşly, aýdym-aýdyş ýoly bilen köpçüligiň göwnüni awlamagy başaran Gaýgysyz Çaryýew 1990-njy ýylda Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly ad takyldy. Aydıma ýurulup geçen ýyllar Ustam diýer däl göwünler, dünýäň dowamaty şu beýik ýyllar türkmen bagşylarynyň aýdymyndadyr. Salam alik, aýdym bolup
saat bolup ýaşaýan mehriban adamlar, türkmeniň bagşçylyk tynwatwarda gurrun edilenne, biziň gadymy mer toprağymyzda ýaşap geçen hakdan halatly, kalby dynatly bagşylaryň birinde Hydyr bagşydyr. Hydyr bagşy biziň wekil wadyr etramyzda dowlya. Häzirki wagtda Hydyr bagşynyň ýaşan obaty, onuň hatiratyna bagşy oba diýip atlandyrylýar. Hydyr bagşy ýaşlykdan aýdyma sada diýsen, hüwetli bolýar. Oňa ilki bilen aýdym tada ulaşmagyna, ýylyň arasyna çykmagyna ýardam berýän adamlarym gerek bolýar. Ana şo ýardam berýän adamlaryň birem Peşanaldan Ýalmurat Arçyn diýen adam bolýar. Garly, kiçigarly, Nowat bagşy, şular ýaly ul halipalar bilen ol bile bolup olaryň ýanyndan aýdymlaryny, taýlaryny dinleýär. Şolar ýaly bolup aýdym aýtmana çalyşýar. Ondan wagtyň geçmegi bilen ýaky halipalar Hydyr bagşyny dinleýärlerdi. Tügeleme oğul, inni sene bizi dinläp ýörene keniň asyl. Inni senem ýylyň içinde aýdym aýdyber, bagşy bolup ýetişipdiň diýip oňa ak pata berýärler. Şondan soň ol öz obalaryna aýdym aýdyp, saz çalyp, il halkyň alkyşyny alyp başlaýar. 1930-njy ýyllarda bolsa Türkmen radiosyna işlänne ol Mully Täçmuradow, Sar bagşy, Nowat bagşy ýaly bu sunwadyň aýdym sadyň lehenglerinin arasyna işleýär. Baran ýerlerine şu uly halipalar bilen birlikde Hydyr bagşynam guwonç bilen, söýgü bilen, el çarpışmalary bilen garşylaýarlar. Hydyr bagşy Moskwada şu aýdym saat ustatlanmadan aýdymlar ýadyg edilenne, şonu Hydyr bagşynyň 3 sany aýdymy ýadyg edilýär. Apat, Heterli, Meýlit-halar diýen aýdymlar ýadyg edilýär. Onuň şonu ýazgylara görä talgylansak, şonu 40 oloy bagşy gidipdir-de, şo bagşylaň diýä ak telpeklerini Hydyr bagşy üpjün edipdir diýip şo ýazgylarda aýdylýar. Diýmek Hydyr bagşy özü sahawatly, myhmantyýar adam bolupdyr. Onuň elmi dama ala ýaz bolupdyr, aýdym saat bolupdyr. Türkmenistan döwletimiz garaşdyrlygyny alandan soň 1992-nji ýylyň 11-nji martyna Hydyr bagşa Türkmenistanyň halk bagşysy diýen at berilýär. 1989-njy ýylda bolsa ondan öňürti onuň 100 ýyllyk dabarasy döwlet derejesinde şu obasyna geçirilýär. Bu zatlar medeniýete sunwata bagşçylyga hormatyň ullugyny görkezýär. Ýene Hydyr bagşynyň şagirdleriniň biri hem Türkmenistanyň atlanan bagşysy Ata Orazowdyr. Arkadag prezidentimiziň jany sag mertebesi berent bolsun.
Hurmatly adamlar, şu günde Mary vilayatimizde özüniň aýdymsazy bile il halkymyzyň şeýle awryna hormatyna münasip bolan bagşlanmady Nurtagat halsagada kadar bagşyny Gurt Yakufi gaýsy şarif ýatlap Mary vilayatymyň körpeçe bagşylarym şol akabalary dowam edip halipalardan gelen aýdymsazlary dowam edip körpeçelerine nesil dowam edip otyr. Gelin şolaň aýdyp berjek aýdymlaryny halipalardan gelen aýdymlaryny dinläliň.
Mary welaýetymyzda özüňiz bilýäňiz tirme ýolumuz bar. Sarık Salır ýolunda desançylyk ulgamymyz bar. Desançylyk ulgam diýilende de aýdym sadyň bir uly bölegi. Onda da özüňiz bilýäňiz Türkmenistan at gazanan bagşysy biziň meşhur desançy bagşymyz özüniň desanlary bilen şirin owazlar bilen Türkmen halkynyň içinde ören uly awraýdan peýdalanan uly ýol goýan Gurt Yakup hakynda aýdylanda da on kakasy Yakup naýçy diýerekeller ol ören tüýdüge naýa ökde ýaşyly desançylyk ulgamyny Gurt Yakupyň dowam edip bugun kunda Türkmenistanyň at gazanan bagşysy diýen hormatly ada onun ogly Çary Yakupyň münasip bolmagy, onun şägirdi Jumaturdy Durdiýewiň Türkmenistan at gazanan bagşysy diýilen hormatly ada münasip bolmagy, şuň kunda munyň ogullary aktyklarynyň ýetişmegi, Murat Gadamov diýen Usta Sazandamız, Yazgert Kuvatfiyal Usta Sazandalamız, Gurt Yakup ile ömrünün köp bölüğünü toy märekede geçirdiler. Bugun künde şol Murat Gadamfiyal Usta Sazandalamızdan yatlamana oğlu otur, Usta Sazandanyň dowamatlaryny dowam edip, şol ýerki desançylyk ulgamynda özüniň münasip goşuntlary ören uly bolan. Şeýle ustatlar bugun künde ýatlanyp, onuň neberesiniň dowam bolmak üçin men bugun künde Gurt Yakupyň ähli ogullaryny, aktyklaryny, şägirtlerine, ählesine şeýle desançylyk ulgamynda rowaşlyk, üstünlükler arzu edýär. Bulan gelecekde de sunmady desan rowaýatlar halkymyza ýetirmekde ören ul alyp barýan işleri var. Şol alyp barýan ýol ýodalarynda bilen ählesine üstünlük, rowaşlyklar arzu edýär. Hormatly adamlar, bugun künde Türkmenistan at gazanan bagşysy, hormatly desançy bagşymyz, meşhur bagşymyz, alim bagşymyz Gurt Yakupy ýatlap, onun hormatly ogly Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Çary Yakup'a hormat bilen söz berýär. Mehriban arkadaşımızın sayesinde meniň kakam Gurt Yakupy kitabynda ýatlamagy, bugun künde çäre geçirip ýatlap oturmagyňyz köp sag bolsun aýdýan. Kakam Gurt Yakup men ýaşlygymdan munyň elinde aýdym saglaryň ilki başyny sen bilen başlap öwretdi maňa. Onuň soň şu sazçylyk mektebine okuwa yerleşdirdi. Onuň destanlary öwretdi. Şu destanlarym öwredip öz şägirtlerine de öwredýär. Menem anna baryp öwrenerdim. Öýde kan bolmazdy. Hawa öýde bolan çağında da öýde de kaptalyna mihman gelip ýol öten bagştaýandalary üýüşip kaptalynda günde öýde bolan wagty öýmiz toýýaly bolardy. Onuň bize de elde men kabat bir boşaşan wagty bolýan ýanyna baryp destanlaryň inçe sırlaryny sorardım. O ýerinden bu ýerinden halipamyz Urvanrat Gadamov köp zatlar öwretdi, köp destanlaryň inçe sırlaryny öwretdi maňa. Öz öwrenen zatlaryny öz çağalaryna nesilme nesil gitmelidir. Biziň neslimiz bagşylar neslidir diýip elimdama guluma aýdar durardy. Ana bugun künde şatlykly günde halipa şähertlik ýoluny Mehriban arkadaşymyz bize açyp berdi. Öz şähertlerimize şu destanyň inçe sırlaryny öwredýär. Şu günlere yetiren Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama berkarar bolsun. Mary welaýatynyň bir näçe ustad bagşy adamlaryny ýatlap, ýene bir bellemeli halipalarymyz biri özüniň aýdym sazy bilen halkymyzyň ýüreginde ýaşap beren Türkmenistanyň halk artisti Gaýgysy Şarif. Gaýgysy Şarif hakynda oň bile bilecek geden Kerim Şarifiň ogly Türkmenistanyň belli halk artisti, hormatly ýaşlymyz Kerim Şarifiň ogly ol inçe sırlary, aýdym sazlary ustad halipalardan öwrenen bugun künde de özüniň aýdym sazy bilen Türkmenistanyň halk artistiýen, Türkmenistanyň hormatly ýaşlymyz hormatly adyň eýeti Kakagel Şarife hormat bilen söz berýär. Halipa şähertlik ýoly bilen bir näçe duşuklar geçipýär. Hormatly arkadaşym bilen şu Halipa şähertlik ýoluny ulýa açdy. Diýsen gowanyaz, bu ýetanyaz Halipa bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Gaýgysy Şarif barada söhbetleşdik gurýar. Bir näçe ägirtlerimiz barada, ýa bir näçe halipalar, şähertler hemmesi
Geçen halifalarım yattak geçtiler. Biz orta kadar Gayrı Şarif'in yatlımın bir bilyan atlama ayıp bireydi. Men Gayrı Şarif bilen bir döwürde bile işleşmek netiye etti. Gayrı Şarif şeyler kiçi ve adam aydım aydanla sağ çalanla bir şular ya aydım aydın şular ya çalın deyip bize kenatları öğretdi. Gayrı Şarif ondan da aşaram bir özünün bir adamçılığı bilen pesperliği bilen bir şeyler mülayim adamdı da. Halifalarımıza hormat koyar. Bize şular ya ki mümkünçülükler edip veren hormatlı arkadaşımıza köp sağ olasınız aydiyat. Bize ne halife şehirtlik yolu bilen bir neçe halifalarımızı Türkiye'ne alırdılar. Hormatlı arkadaşımız biz için aladan et dur. Biz olsa buna cevap edip özümüz bilyen aydım sağlamımızı özümüzden kişi yaşlara öğretiyaz. Aydım sağlamımızın sungot içki sırları öğretip sungotumuzı sürüyat. Şu anda araştırdığımız 28 yıllığında hormatlı arkadaşımızın tagallatıyla bana iyi yaşıltıyın şahser payını yaptı. Buna diysen guoniyat, buytoniyat, zahmet çeksen, şu adav etsen hormatlı arkadaşımıza hem medeniyet sunmat işgallerine öz soğuğunu her yılla şular yani şahser paylarını yapıp dur. Diysen guoniyat, buytoniyat, hormatlı arkadaşımıza şu halife şehirtlik yolunu açıp veren için köp sağ olsun aydiyan hormat arkadaşımın canı sağ olsun tutyan tutumlu işler ravac alın bundan beylerim halife şehirtlik yolu devam etsin. Kakıl sizin hem Türkmenistan Halk Artisti Gayrı Şarif hakkında beren kızıklı gururluğun için size de köp sağ olsunlar aydiyaz. Sizin hem gelecekte şular ya bayramçılık davaralamızda mahmal ovadınız. Elmedama halkımda hesil verip mahmal ovadınız bundan bir yana ziyat bolsun, sizin hem görjekliğiniz gowy toylarda duşup duraly. Hormatly adamlar, Türkmenistan Halk Artisti Gayrı Şarif hakkında köp gururlar edildi. Men hem Gayrı Şarifi bile duýdy emek müýesser etdi. Oň bilen bir näçe çärelerde, bir näçe aýdymsarly dabaralarda duşdyk. Gaýsaga ören bir adam kärçiligi, ören beýik bir yumşak adamdy. Özüni şeýle parasatly alyp barardy. Öz bilýän zatyny öwretmege hiç adam bir çekinip durmadı, kıskanıp durmadı, öwrederdi, aydardy. Türkmen aýdymsaryna iň esasy maksus zatlaryň birem öz adam kärçiligi, ulyny uly ýerde, kiçini kiçi ýerde silemek elmedama başarın diýip gaýgyrsaga elmedama töweregindäkileri de özümize de wesiýet berer oturdy. Ol Marynyň Kemirandaq döwlet drama teatrynda köp wagt işledi. Şoň bilen birlikde Marşaherniň Bağışlar öýünde elmedama barardy. Özüniň işinden boş wagty dinç günler barardy da şol ýerdäki özüniň deň duşlaryna, özüniň kiçi şägirtlerine aýdymsadyň inçe sırlaryny öwrederdi. Gayrı Şarif'in şägirtleri cuma geldi. Şarifyal ustadlar ol oň inisi, oň aýdymlaryny bugün günde toy märekelerde halkymyza ýetirip gelen Türkmenistanyň halk artisti Gayrı Şarif ýatlap wekil wadyr etramyzda halal zähmet çekip beren özüniň şirin aýdymlar bilen halkymyzyň söýgüsini gazanyp beren bagşymyz aman geldi. Ýagmyrfine şeýle ustadymyz bugün günde Gayrı Şarif ýatlap bir aýdym aýdyp berjek. Kadir Allah'ın eysunundan güzel görünni görünni Hayyarın ey cemalından canım emrinne Harus et ver bana girelim bana güllendirelim Akatlı boyun göreli sallan yöründe yöründe Ah yarey ah maşa
Aşırından şeker eysedin çolunu kara zülfüne geley haktan nur indi nur indi ayakmak hemranın ey yüreğini sal boynuma ay belleğin ay barça kulunun ey dileğini Mevlam berinde ey berinde Veydan Ay Hak'tan nurinni nurinni Sallan yerinde yerinde Hormatly adamlar, şu gün kunde Mary vilayetymizde ömrüni aýdym sahada bagş eden 4 sany şeýler ustady halipalar ýatlap aýdym sahada dawaramyzy ölen ýokary derejede geçirdik. Halipalar ýatlap dawara geçirilip oturýar. Nur Sagat, Hal Sagat hem Hadır Bagşynam, Gurt Yakuf hem Gaýgysy Şarif hem ýatlap şu gün ören ajaýyp çykyş etdiler. Şirin aýdymlar aýdyp ol halipalardan bir de miras kalan aýdym saz bilen ilimizde günümizde hedelber bugün günde aýdym saz dawaramyz hasam bir biziň bagşlamyz bededi. Hormatly adamlar, biziň şeýle halipalar ýatlap aýdym sazda dawaramyzy uly mümkinçilikler berýän halipa şähertlik ýoluna ören giň ýol açan bir de uly mümkinçilikler döredip beren Mehribanem Kahraman arkadamıza köp sağ bolsunlarymyz aýdýan Mehribanem Kahraman arkadamyzyň jany sağ bolsun, belent başı aman bolsun, il ýurt adamzat bäkfitli işleri elmidama rowaç bolsun.